Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yatma. Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yatma. Hemejäňize salam. Men Altyn. Habarsız galma gepleşigimiziň 267-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, Thomas Passy näetge? Howalarym, gaty gyzdy, okuwçylar, talepler, kanykul näetge? Dostlar, meni gaty gyzyklandyrýan zat, kanykulda kim näýräýitge tesirleri de belli. Hökman okajakdyr. Biz kanyokula çıktık deyip yönü pasif bolmaly däldir. Öňküçäňiz ýaly aktiwnice like goýmagy unutmaň. Men olsa täzeliklere başlayan. Klip täzeliklerine başlaýas. Elbette Söhbet Jumaýew bilen Özgäniň bagty. Bu klipde 80-nji ýyllaryň tagamyny beripdirler. Özgäniň bagty, özgäniň bagty, bollum seýin, ýarym sen bugün. Indiki täzece klip ýaş ýigdimiz Mukam Jumaýew Ýyldızym sen. Yıldızım sen kim ayım, bollum sevgi dünyamda meşgul. Näme diýsen men kaýyn, bollum sana mecnun. Yıldızım sen kim ayım, bollum sevgi. Halipa Suhan Orazberdiýew täze klip hödürläpdir. Yalan. Klip bet bolupdyr. Yalan, yalan, meni sevmedin, oh yalan, yalan, meni sevmedin. Ýene bir klip täzeligimiz Batyr Muhammedowdan Goňşular. Yamatın komşudan komşudan, deyipdir ata-babalar, gülüşüp gatnaşaryň ýagşydan, şatlanar oýa ağlar. Mekan Ataýew feat Rowşan Bileniňden galma. Inni billirin ok nämesin edmer bilenimden galma. Peýdasy ýok diňemiň söýürmüň goýsydan alma. Billirin ok nämesin edmer Klip täzelikleriniň soňky Serdar Agaly feat Turan Ziýany ýok. kör bolup durnam inni bilýän. Gelýänsiň däli ýaly, ýanýansyň däri ýaly, her günüm mawy ýaly, geçdi ýöne ýaly, gelýänsiň. Dostlar, gelin Guganyň geçen bölüm beren sorawyny ilkinji bolup kim bildi we täze soraw näme gelin görelim. Assalamu alaikum mediatymy hemmäňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny Söhbetçan diýen agzamyz bilme başardy. Söhbetçan bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni ýene bir hasam bir gyzykly soraw wa ýagny Söhbet Jumaýewiň ýaňy ýakyna çykaran täze Özgäniň bagty aýdymyndaky Pirpewiň 4-nji setirine näme diýär? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, kemişek ýaly meň adymdan 100 manat. Onu näme hemmäňize üstünlik sağ olun. Empo şarjyna Jumamurat Kasymowyň Aýdym toplumlarlaryny başlaýat. 1 däl, 2 däl, 3 däl, 4 san albomuny Mukam kanaly ýükläpdir. Dinläp bilersiňiz. Ve nesip bolsa 1-2 aýdan Jumamurat Kasymowy täze şow gepleşiginde görür we jany sesini dinlärsiz. Inniki Empo çaýdymy Mähri Pirgulywadan Ýylgyray. Joş yüreğim ayrım sana, joş yüreğim jady ovada. Sazlar çalınsın ovadan dünyada, hünglenip aydım aydayım. Aýdym täzeliginiň ýene biri Batyr Muhammedowdan Amy Derýaň boýunna. Ama derýaň boýunna, lewagym
YouTube täzeliklerine. Dostlar, menin pikirimçe köpüňiz intak görmedi. Batyr Çapay bilen bet gepleşik çykdy. Şu ýerde silkan goýan Hökman görüň. Gaňalyň oýuny tejinne galy. Aydımçıları yarıştırmak, aydıştırmak doğru mu senin fikrince? Aydınçılar yaştırmak, ödeňde başlarlan deňeşdirýän bolan, Şolara näme diýjek, şolar bilen näle görüşýän? özünden hem götürülmän ýanky ýyllys kesel. Borç kino barady, sorapdyrlar. Öz durmuşundan mı şo? Awa ilki ikinji soraňa jogap beren. Dinlejiler tarapdan gollanan bir aýdym bar. Bir gözül gyz söýeneken, bar ajaýyp oğlan. YouTube täzeliklerine bet belliden täze interview. Sen kim, nireden? Dünkü gün Instagramda yazamda jogap bermeýän adamlar bugünkü gün video çekip meşgul bolanymdan soň gepleşige çağırıp betirdiýärmi? Sen kim? Nereden? Men atam Noretdi, Aşgabatdan. Prическaň ady näme? Bide aldamar. Dostlar, inni gelýär iň gowşajyklaryň biri könleri ýatlaşajagyna Eldar Ahmedov owadan sen. Sen menim canım, namusum arım, kalbimın aşkını bildi yarım. Karışıp yürün, gelir canım, kıydırma aşığı gelme kurbanım. Oylanıp batırın kara suratıma, gülüm sen olmadın hayran sıyratıma. Oylanıp batırın kara suratıma, gülüm sen olmadın hayran sıyratıma. Yine bir könleri ýatlaly ABM berdi meni bağışla. Günlerinde bağışlayın, ayrıldığını görmekten, ayrılıp gelen beni bağışlay. Ağlamalı, benim ağlayan, günlerimi duydum, ayrılıp bağışlay, beni bağışlay. Bide aldamar. Inni gelýär tesirleri okumaly şarjymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak gazanan dostumuz Bayram Han. Salam meditama diňe üstünlük geljekde mundan beter. Köp sag bolun, bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirimiz Muhammed Muradov. Salam meditama we altyn işleriňizde üstünlük diňe öňe her sanyňyzy görýän gaty gowy täzelikler bar. Altyn sana maslahat başarjak işiň bolansaň aýtýan aýdymçylar bilen gepleşik taýinlay mümkin bolsa gyzykly bolardy. Biziň eýem aýdymçylar bilen 2 sany gepleşigimiz bar. Ýüzide we şow gepleşigimiz. Ýakynda 3-nji gepleşigimiz hem çykýar taýin bolun. Yine bir tesirimiz hakyky it is real. Spasibo köp çalaja rap kapdalan girip başlaryňyz üçin her sanyňyzda birji MP3 rap goýsaňyz has gowalya. Rapperlar täze rap çykarsa biz Hökman goýýas. Indiki tesirimiz Dilşat Bekliçev. Özbekistanyň türkmen bagşlary barada bir täzelikler işläň. Osman Nowruzowdan bolsun. Osman Nowruzow bilen biziň gepleşigimiz bar, kanalymyza geçip görüp bilersiňiz. Yine bir tesirimiz Edit Şarif. Salam altyn we meditama. Bu sanyňyz diýsen gyzykly bolupdyr. Prosto söz ýok, bomba. Işiňizi üstünlük udaýçy diňe öňe altyn super bolupdyr. Köp sag bolun. Inni gelýär soňky tesirimizde Aymurat Hudaýberdiýew. Salam çikolatadan çok tatlı şadiýanjy altyn we meditama. Size yine bir teklifim var. Yani her sanyňyzda media show diýip bir bölüm açsaňyz gyzykly bolar. Sebäp ýyldızlaryň durmuşynda günnelik we täsin gyzykly wakalar bolýar. Klip täzelikleri, MP3 şarjy, könleri ýatlaly tesirler, okumaly şarjy, media show dünýäsi şeýlerek bolsa çok güzel, super bolardy. Yine bir teklifim geçen sanyňyzda aýdypdym, ýene ýatlatýan. Ilkinji tesir ýazana däl, iň gowadan we manily tesir ýazana bayrak goýsaňyz gowy bolardy. Hemme tesir ýazar ýaly, dähedem desem, tamam media tiz wagtdan 100 milyon ýetsin.
Tesiriniz üçün köp sağ olun. Teklifinizi biz üýşüp pikirleneriz we netije çykararys. Şuňaly teklifleriniz bar bolsa, siz hem tesirlerde hukman ýazyp bilersiňiz. Dostlar, täzeliklerin içinde iň halanyňyz haýsy tesirlerde belläň. Men bolsa şeýlelik bilen siz bilen hoşlaşan, indiki bölümde görüşýänçäk özüňize gowjy serediň. Hoş, sağ olun. Dostlar, okuwçylar, talepler, kançalar aşağıda ýatanlar emmes näme? Benim gidip barýan skoro. An aýtjakda. Niye aýtýan? Yine bir klip ha. Jumamurat Kasimowyň täze şow gepleşigimde. Jumamurat Kasimowy. Täzen aýtman bolum. 4 tane albomunu yaman nokat koy. Şo taýda duraýyn. Ýük. Vay, aýtma demim bitdi. Jumamurat jubol. Bilen bet gepleşik çykdy. Şu ýerde diýmeli. Täze interview. Gördüňizmi şöyle? Naharda orada ýany. Tamam ve altın işleriňizde biz zukda dälekin telefonu. Dostlar, näme diýedim oý, wapşy pamitim podalypdyr. Bir elimde bir kowlayan ýaly aýtýanlar, he? Durmadım da yani, dur diýsem bu ağladım. Yo, näçe şuňal kamyrsız aýdyp gitýänler. Bu bölüm biraz çaltyrak bolandyr, sen gidip barýan.